Türkmenistanyň Lewat welaýatynyň Halyç etrawynyň içinde ýerleşýän Komsomol owasy ady bilen adamlary gyzyklandyrýan owlaryň biri. Bu owanyň ady Sowet döwründen galan taryhatlaryň biridir. Komsomol sözi aslında Komsomol diýilen ýaşlyk guramasynyň adynyň gelip çykýar. Bir wagtlar Sowet Soýuzy döwründe ýaşlary birleşdirýän bu gurama ören güýçli bolupdyr. Şu ýyllarda däli döredilen owlara, kolhollara we ilatylaryň köpsini şol döwre degişli artyrda kalýar eken. Komsomol owasy hem şol taryh döwrleriň bir ýadygärligi hökümde şu güneçli ýaşap balypdyr. Bu owa häzirki wagtda Halyç etrawynyň asuda we sähnesegir ilaty ýerleriniň biri hökümde tanalýar. Çöl bilen suwly ýerleriň arasynda ýerleşýän bu owa özüni maksut durmuşy dowam etdirýär. Käbir ýaşlaryň aýdyp geçmene görä, owa ilkinji ýyllarda ýaş işçiler we daýhan maşgalalar tarapyndan östürilipdir. Şeýlelikde adyň hem ýaşlyk guramasy bilen baglanşýany bolmagyna geň kaldyrýar. Soňky ýyllarda köp adamlar bu owanyň adynyň manysyny bilmäge gyzyklanýar. Sebäbi Komsomol ady häzirki wagtda serek eşdilýän taryh adlaryň biri bolup durýar. Türkmenistanyň Lewat welaýatynyň Halyç etrawynyň içinde ýerleşýän Komsomol owasy barada internetde ýa-da açyk taryhy çeşmelerde ören az resmi maglumat bar. Emma adynyň gelip çykyşy baradaky maglumat taryhy döwür bilen baglanşyklydyr. Komsomol ady Sowet döwründäki Komsomol sözüne gelip çykýar. Komsomol ýaşlyk guramasy bolup, onuň dol ady rusça Kommunistski Soyuz Molodoy diýmegi anladýar. Sowet ýyllarynda Türkmenistan boýunça köp owlara, kolhollara we köçelere şol döwürdäki syýasy atlar dakylypdyr. Şol sebäpli bu owanyň ady hem ýaşlyk guramasy bilen baglanşykly goýulan ad diýip takmin edilýär.